Ýer-Seger bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyz Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşahlygyny ogramak üçin maslahat köşkünden paýtagtymyzyň halkara howa mendiline tarap gurady. Maslahat köşkünden Gahryman Arkadagymyzy halk maslahatynyň we diwanynyň jogapkär ýol başlary guratdylar. Ýurdumyzyň mühim hyzmatdaşlarynyň biri bolan Büyük Britaniýa bilen diplomatik gatnaşyklaryň 1992-nji ýylyň ýanwar aýyna ýoly goýlandygyny bellemek gerek. Şol ruwatyň özünde Angliýa Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1995-nji ýylyň dekabr aýynda geçirilen 50-nji mejlisinde Türkmen döwletiniň hemişelik bitaraplyk hakyndaky kararnamasyny we ýurdumyzyň paragatçylyk tyýjylyk siýasatyny hemde häzirki zamanyň mühim meseleleriniň çözgüdüne gönükdirilen dürüjlükli başlangyçlaryny iýdigderli gollaýar. Gahryman Arkadagymyz paýtagtymyzyň halkara howa mendiliniň Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşahlygyny gurady. Bir neçe sagatdan soňra Gahryman Arkadagymyz London şäheriniň halkara howa mendiline geldi.